Salam hormatly kuştaýjylar, biz ýene Katar döwletiniň Doha şäherine geçirilýän Rapid boýunça dünýä çempionatynyň 10-njy oýundan soňky ýagdaýy aýdyp geçmekçiyim. Şu wagt 10-njy oýun boldy erkeklerde, 10 oýundan soň 8 açko bilen şu koeffisient boýunça birinji ýerde häzirlikçe Artyom Vladislav birinji ýerde dur, ikincide Magnus Carlsen, üçüncüde de Hans Niemann. On iyilinden dördüncü yerde 7,5 açko bilen 4 adam var ya. Erigasi Arjun, Erdoğmuş Yağız, Abdusattorov Nudurbek hem Domon Beyaz Perez. E, Onun 8. yerden başla ve yem 7 açko olur. 7 açkoda häzir 7 tutuk bilen 21. yere çellik diýa oyunçular. 7 utuk bilen ine 8. yerde duran entek Maxim Vachier-Lagrave, Rob Sanrey, Enriquez Villagra. Onun 11. yerde dünýäniň çempiony Gukesh Damarazo dur. Garaşyn ýaly kuşçularyň topary dur. Inni häzir ýene birnäçe minutdan 11-nji oýun başlamady. Oğlanlaryň arasynda, erkekleriň arasynda ýagdaý şonýarda. Gelin gaýyllaryň arasynda kim birinji ýerde bar ýa? 9 oýundan soň gaýyllaryň arasynda birinji ýerde Garyaşkin Aleksandr, berde 5 tane gaýdyň 7 açkosy barda. Garyaşkin Aleksandra Jujiner bilen Leitingenzi Hatay'dan ikinci, üçüncü yerde, dördüncü yerde Hindistanlı Rahampi Kaniro, beşinci yerde de Mongonzol Bat Erdenediya Mongolya'dan, beşinci yerde 5 oyuncunun 7 açkosu var şu atlıkça. Onun 6 yarım açkolar, 6. yerden 13. yere çelli. 6. yerde Mojичук Maria, Chen Yin-Ying, 8-de Lachno Katerina, 9. yerde Stefanova Antoinette dur, 10. yerde Arabidze Mary, Savita Shri, Hindistanlı, 10. yerde de Mujичук Anna, 13. yerde de Atalk Yekaterina Dorne şolar 6 yarım açkoly. Onun 6 açkollaram häzir aýdyp bereýin. 6 açkonum ne özüňde morýantyňyz 14-nji, 25-nji ýerleri de 6 açkol oýunçular durda. Gaýylarda ýene iki oýun garly 10-njy hem 11-nji oýunlar oýnamaly. Oğlanlarda bolsa erkeklerde 3 oýun var. Erkekler häzir 11-nji oýun oýnaýarlar. 11, 12, 13, 3 oýun garly daimy. Enne gelin häzir oýunlar başlan bolsa, oýunlar synlalyň. Häzirlikçe 11-nji tur ýok, 1 minutdan başlaýadyk görkezýär. 1 minutdan başlasa da olar entek dolu görkezen oklarını şu an 10-njy oýundan Carlsen saralany tutdyr. Aleksey gelin şol oýuny göräýeliň. Häzirlikçe göçlen 30 ýaş göçümde tutdyrda. Akmarlar bilen Magnus Carlsen oýnýar dünýäniň iň güýçli kuşçusy. Şu an Carlsen reyting boýunça da iň ýokarda dur şu an. Nomer 1 kuşçular. Nomer 1 kuşçuda Yegor Savaş, Sicilian Oranży. Edilmeli göçümler debüt varianty bol şomarlaryň goýuluş usuly. Ýapyk Sicilian Oranżnylar aklar sebäbi Yegor Savaşdan soň atewç atsalty ýa-da altdan soň da 4 göçülýärdi. Berde Carlsen sadece 4 göçdi. Hemem rekrovkalar edilen soň neşeýle seretseňiz bir hilek köne hindi oranжynyň pastraýanýasy mol her hilek piýadalandyrşy. Bu näme oýunyň ortasynda marlan gowlamaly, gow ýerlere ýelemeli.
o yerlere yelemeliğine nemeler ahram bir grubu gidiyor da ştayda koraymana ikoinçin vakıf 7 minut aklarda karalarda da 10 minut var ne. Koraymana yönü koy çalışık geliyor ne yan bu piyadan koşukluğuyla hemen açıklığına heder altı yaltı men öňemäýdik geçdim berde sebäbi piyadany artykmaşlyk üçin pida etmekine köplen şodatlar berde uýşukçylygyň oýnuna bolýar artykmaşlyk üçin piyadany pida edýärler ýarty boşlar ýöne garalar almady persa ýedi ruha hüjüm edýärler sadaja strelkalarlan gorýan strelkalan gorkadýan ýerine sebäbi şu liçesiň analiz programmasyna da Stockfish 17 doğru. Ulan häzirlik şuwada çelli inguşlu programmalarň biri analizde kuşçylygyň ulanýan programmasy da Stockfish 17.1 diýär. 17.1. Ondan hani görelen iyidini pilsa 8'e geçipdir ýarty piyadaňysyna hüjmet ýöne ba 4. Nämçin sebäbi o ferdi falangyna iki piyada bir piyadaň garşysyna hemem artık başlık sebäbi şaflangyna oýnaman ferdi falangyna geçýärler da bäş piyada hüjüm etdi ruh ferdi gorady innem näşinýala oşak öý ilki perdeni aýyrmaly goýar hemem hüjüm edýär. Eýtdi da bäşdäki izolerlenen piyadany aldy. Hana indi öz piyadasynam gorady. Garalar şu piyadany almak üçin geldiler da sowçu. Hani on garalan piyadasyna aldylar, öz piyadasynam gorady. Awäş goçupdyr, ondan soň atda ýedi. Çarşaga düşürdi. No çarşak diýipdir türkmençe. Dwaynoýdar, wilka, gara sowçarly ýöne koýja çarşykda ýam uturýar, malsyz galýar, şoň üçin garalar tawşarypdyr. Tutulanly boýuna ýa-da serýan bolsa şu çep tarapy seretseňiz köp oýun deňlik bolanlar sebäbi gaty riska gidenok oýunçylar sebäbi bir turdan ýaş gutarýar-da şoň üçin esasy uturmalar, deň etseň bolýar, ýöne uturmalar oýnamy. Ana şoň ýaly da hereket edip oýnaýarlar. Häzir hanyny göreli gorkadyp başladym. Ka sebäbi oýun başlanandan soň ne goýupdyrlar ýöne ne altymynt egowdik gorkadýar, ýöne bular entek gorkadanok sebäbi translasiýa 10 minutdaga, no 7-10 minut geçen soň gorkadyp başlaýarlar da sebäbi erhelek no internetten habar almatyn oýunçylardan atýanýar ýöne rapid bilen bilizde oňýarlar ýok hiç kim kompýuter bilen ok oýun çalt oýnalýan üçin şoň üçinem görkezseler bolar ýöne bular gorkadanoklar no şu wagt görşüňe diýäli Carlsen Niemann bilen oýnýar inni Hans Niemann sebäbi Artyomov ikisi bilenem oýnady. Meňem gorkadymdy şo kimiň näçikosy barlygyny 3 adamyň meňdeş açkosy bardy. 8 açkosyna Artyom Vladislav, Magnus Carlsen hemem Hans Niemann. Artyomov Carlsen, Magnus Carlsen utdy 10 oýunam Hans Niemann bilen deň etdi. Häzir minni Niemann Carlsen bilen oýnýar 11-nji oýuny. Ine häzir görüşüňe diýäli, häzir başlar gorkadarlar, ýöne bu mat gorkadanoklardan saklaýarlar. Artyom Vladislav Domingoýes bilen oýnýar, erdogmuş Türkiýeden ýaş kuşçy Arjun Erigasy bilen oýnýar. Mehmedýarov Şahriyar, Abdusattorov Nudurbek bilen oýnýar. Yuyangi Vaşyalagraf, Sindarov Jawahir Maksudlu Farhan bilen oýnýar. Sindarov Jawahir ýaňy ýakyny
Dünya Kupası'na alan oyuncu. Ee, Yedinci tahtada Wesley Sovlan Robson oynuyor. Sekizinci tahtada olsa dünyanın şampiyonu Gukesh Damaracu Henriques Vilagras bilen oynuyor. Ee, Dokuzuncu tahtada Daniil Dubov Shimanov Alexander bilen. Onuncu tahtada Lazavek Denis Anishkir bilen. 11. tahtada Sarana Aleksey, Andrei Dmitri hemen 12. tahtada da Zemlyanski Ivan bilen Nepomniachtchi oynuyor. Aynen. Şöyle oyuncular. Ne için translasiya başlanıp ben hayran. 8 minut geçti. Devam. Gloria dolu 10 minut olyansa karışıklar. Yedir Şonyalı kayıtlan oyunu da seyredeler. Kayıtlarda kim bilen kim oynuyor. Kayıtlarda Karyaçkina Aleksandra bilen Mongonzul Bat Erdene Mongolyalı kuşçu. Kanero Hamp Kanero bilen Leytin Genzi. Haçanın veri bular birbiriyle karşıdaş oynayıp görülür. Bilmem Hamp Kanero bilen şu Leytin Genzi yalnızmasam bir şu ömürlerini eyyam 50'ge de oynandırlar bir bilen. Üçüncü dozgoda Lahno Katerina Rujiner'le oynuyor. Dördüncü dozgoda da dördüncü tahtada Mujicuk Maria Atalki Katerina bilen oynuyor. Onun beşinci dozgoda Mujicuk Anna Ungayizcigisi Arabi Zamir bilen oynuyor. Altıncı tahtada dünyanın ex-şampiyonu Stefanova Antoine Devlen e, Saveti Shri oynuyor. Onun yedinci dozgoda Divya Deşmok Kubok Mirin Dünya Kupası'nın yengzeti Çenyin yengilen. Yine şu an oyunlarını görközüp başladılar. Gelin bizden birinci oyunu seyredelim. Ne göçüp başladı şu an göçümler. E, Birinci tahta Karyaşkine bilen Mongonzol'un oyunu seyredelim. Y4 Dalti, D4 Konefalti, Atsavuç Ralti. National построение воли кур дебютун oyuşu bulbur hilek könü hindi gorun şamdel te könü hindi gorun şolsa piyada sadörtte durmarla no bir hilce goda pastreyenyeler valla hani borali bite onun her kim ne oynayacağını tayin etmeli teve metaçın on bir oynuyor işte oynayan olsan sen ingolman altoyn akta altoyn karada tayarlanmalı teve sen altoyn aktoyn amanga mahmal ya altoyn karada oyna beş oyna aktoyn oynamanga mahmal şong için Altoin için altı debut karıçın tayarlap koymalı. Yarışa tayarlananda şonyalap sen tayinlan olmalı. Se yarış vakti başa yolup tayarlanacak olmalı. La yarışın önünden eyyam sen tayin olmalı. Sen debut tayarlan onun oyunun ortası akançanyadan epetli bir yükün olmalı. Bular yani yarışta oynayacak olsan sen eyyam tayarlan. O bir ideal niyagdayda olmalı. Nirde debutun böktüsü ya olmasa oyunun ortasına hasapta pes olsan onu bular derrow senglen bellisine diyorlar da o kuşta şu yaşın tablisasının insanına da ayarlar. Şonun için hemme taraflayın tayarlıklı olmalı oyunun ortasına, oyunun başı, oyunun sonunu ne şon yarlar. Berdine rapid olan için biraz kretmene de vakt var. Bilis yani de bilis oynalını, çalt oynama şokunu. 3 minut her geçen de 2 sekund verliyor. Haberde olsa 15 minut her geçen de 10 sekund alıyorlar 10 sekund verliyor. Şunun için her oyun bir saat 10 minut oluyor gidiyor.
Anne seyredelim berde aklar merkezden hücum etti karalar varsa falandan hücum ediyorlar. Ananla bular oynatın biz inni koyunlara seyredip çıkarlık ayılan oyunlarını ikinci tağda da ne esas oyunların veri Hampi Kaniro bilen Leitingenzi oynayan. Atefuç, atefarti, boğuç, altına muğaf görüyanız ne iki pilem fiyan kette bir şop diye pilin fiyan kette değil ya da pilleri berde çıkarıyorlarına biri bayıkiden biri bayılık pilem reykiden esası idealini oyulması veya karşıdaşına pili şeydi şeyden çıksa o pili çalışma için aklarım pili karşısında diye kanalı çıkıyorlar ne şey çalışmak ametli olur yani. Hani inne oyunları üçüncü tahtada Lahno Katerina bilen Rujiner oynatıyor. Hani nerede ne mi çalıştırırlar. Y4, Y5, Y sentralne debut değil ama Pilse 4, at salti, at kaşıç. Bilmedim kim neme tayarladı. Berde yönü katı gemocum at kaşıç. At elimden merkede yakayım oymol diyorlar. Malların aktif olar yala. Berde orada at kırada dur. Ullokan piyada çıkyalı. Haşalti at reverse getirmecek olup edilyan olsun at reverse gelmediği için haşalti olsun. Bilmedim ne edipsen at bir iyi oyuna verir de şeydi iftardaydın. Kompüter hiç kim oyunu koyduk beren o antak yanvar 4-5 koçmedili. Dördüncü tankta da Maria Mujicuk bilen Atalık Yekaterin'i oynuyor. Ee, Karakan Orange Wolf bir Y4 salti savuç. At savuç. Şunyal son doğru şunyal oynap başladılar. Sebebi bir gem mallar koyarlar sebebi e, önkıyalık merkeze gelecek ambalın oklar ne sereden karakan koranç valla başta yönü ne hele ütködü yağday seve şeyle sereden gıdı karalarda karzbat peşne struktura diye şunyal karalarda varsa haberde renk çalışılıp yine Karlsbad peşine struktura olaydı aklarda berden emek sanak plan var ya ha Amerika'dan hücum etmeli mallarını tayarlap ya da babeş badört gelip ne şu piyada strukturasını dağıtmalı şeydi ve aklarda koşaklık dörediyen de ilerleyenin piyada dörediyen tamam yavaşlıkla onları alıştırıyor şeydi ve oynutuyor. Baversana değişmeyeli baver piyada yürüdü yever innem badörtana bunu ataka peşine ve menşenstva değil ya yönü bul yaman kovmuklar olur şu at asli perimena isvete da asli aklar karalarda Karlsbad po peşine struktura oynayla ya yönü berde o peşine struktura aklarda var yine anak hücum etmeyen usulüm Nationalak Baver Badört bu atalık Yekaterina önkü ortaya oyuncusu son bul Turkceli oyuncu durmuşa çıktı. Şonçunum Türkiye devletinin devlet var oynadı, şon oyuncusu var oynuyor. Akta varsa Maria Murchuk, Ukraynalı oyuncu. Beşinci doskada Arabidze Meri. Грудиятан hemen Mujicuk Anna. Mujicuk Anna hem Mujicuk Maria doğan. İkisem kayıt doğan. Haysulu hays kıçılığından bilemek doğru haysem mengdeştel olur golün yönü. Benim şulun bir bile na oynadım Maria bilen yönü men şular hiç tanap bilemek bir hilak Maria Anna yarışta oram dedi. Bir neçe gedek men bulurlan olimpiyadada oynadım. Ine
Y4 daltı. Ne için Y4 daltı oynayla teva aslında esası varyantlara gitmeyecek bolup da F4 atıgım göçümler neme berden uçak olsan ne reiska gitmeli başkası kalba yok ya reiska gityan uçyan ya da den oyunu saklap den diyan hemen orta grupta yere ele yan ana şon yale te yarışta yemiş kazanacak olsan hopman reiska gitmeli ol ya riska vaat etmeli hemen se üç rezultat oynamalı bolýan da utýan uturýan ya deň edýän ana şon ýaly oynasaň ana şolaň içinde de adamlar neme oyunçular ýeňici bolýar da ýeke deňligi saklap garaşyp otursaň onda sen elmydam oynuňy deň edip orta grupda galýan da şoň üçin ýaşda gowy oýnajak bolsaň riske de gitmeli bolýar mallaňy jertw etmeli bolýar garaz her hilek variantlary ulanmaly bolýar. Riska vaat etmeli. Hani bularını oynasın berde bolsa 6-njy tagda oyunçulara seredeli. Kara mallarda Hindistanly oyunçu oynaya, ak mallarda dünýäniň ex çempiony Bolgariýaly Antoinette Stefanova bilen. Stefanova oynaya, menem bu oyundan bir näçe gedek olimpiadada oynap görüpdim Stefanova Antoinette bilen. Ne Şun ýaly oyunlar. Antoinette bilen oynasaň islenip debiuta taýin bolmaly. Oyunyň başynda bu goýy şol näçe goçum diýilýär. 8 piyada hersi 2 edekden goçup bilýär da 2 köpelsoň 16 sanap goçum bar. Onuň atlar goçup bilýär 4 öýü. Garaz birinji goçum 20 goçum mümkinçiligi bar da şolaň şuna etmedik bolanok da bu goýdan garşysyna taýýarlananda şoň üçin islenlik debiuda islenlik göçme taýin bolmaly bu Stefanova bilen oýnajak bolsaň özüm oýnaýyşyna düşer ýalda nirden haçan nähili urugu geljegi näbelli şoň üçin bir üýtgeşik nistandartny kuşçy Inne 7-nji tagda Divya oynaya. Divya Dishmov Kubok Miring ýeňjil dip aýdypdym öňe memem Chen Yin Ying de yenene şunýalykda 4-de 5 birinji goçum merkeze eýelediler. Ahir bir piyadasyny merkezde goýýarlar. Merkez gitmekdi ýaly inne bolsa jowçuna piyada piller çykyp başlady filandan. Şunýaly Barad her hilek variantlary ulan oynap görýärler-de. Ähli debiut oynalýar şu an. Dogrymy aýtsam bir näçe oyun gördüm bolyn diňe Karolewski Gambit'i görmedim öýdýän galan hemme debiutlara oynap çykdylar. İşte kitaplarda ýazylan diňe Karolewski Gambit oynalmady öýdýän. Ola men tek ýaşy torp baranok häzir 3 oyunyň içinde bir Karolewski Gambit'am oýnaýmak gatakmal. Gaýylaň içinde men oglanlar aýdam, o gaýylaň içinde. Inne 8-nji tagda Mungonzol. Mongoliýaly kuşçy Tan Zhongyi. Bu Tan Zhongyi Aşgabatda da Aziýa oýunlaryna gatnaşdy. Tan Zhongyi owa dünýäniň çempionydy. Leýtengenzide 2-nji dozgada oýnady. Biz Aziýada da oýnamydy. Biziň türkmen kuşçy gaýylanmady. Aslında men bilen Veli Wahrumy biz 3-nji ýer aldyk da şonu biz oýnamyda biziň garşdaşymyz Hataýly kuşçylar 1-nji ýer aldylar Hataýda olaň biri dünýede 1-nji ýer 1-nji nomerli kuşçy dene Tan Zhongyi 2-nji tagda da Hataýyň oýunçysy olam şo döwür 3-nji nomer kuşçydy dünýede. Dünýede men Aziýa hakda aýdamok. Vietnamly oyunçular bizine maç oynap şolardan men deň etdim Veli Wahrumy utulypdy. Bir ýarym utullyk bolyn.
Vietnamlı kuşçular olsa Asya'da birinci yer alan men karşıyım oynadı şu tayda Asya'da şu da 2017 yılda birinci yeri men karşıdaşım Asya çempionatında birinci olupdu. İkinci doska da olsa Asya'da e, üçüncü nomurda duran gaydı. Üçüncü hem dördüncü nomurda bizim karşıdaşlarımız dünyanın çempionları hem e, Asya'da e, esası oyuncular yani bir üçüncü yararlık otayda e, katı üstünlükte ol. Yekatak bir üstünlük deysen ama olacak sebebi başka görünüşlerin hiç oyuncular dünya şampiyonlarının karşısına oynamadılar da başka bu sporun başka görünüşlerini ne şu kuşçu ayarlanmadı. Ne Tanjongi dünyanın şampiyonu hem Vietnam'ın komandası Asya'nın şampiyonları şuradan karşımda oynadılar. Onun başka da hani hindi kayıtları hindiler ne söyleseniz son şu yarıştan son 2018 yılda Asya şampiyonatı olanla Asya şampiyonatına e, hindiler Asya şampiyonu olurlar da hemen dünya şampiyonatına da komandını 2018 yılda hindilerin kayıtları birinci işlüge düşmene başardılar. Şoň üçin bizim oynayan yarışymyzda hiç hili gowşak oyunçy ýokdy. Hindilerem e, ýokarda şo birinci işlükde duran, onuň Eýranyň kuşçy gaýylaram ýokarda duran oyunçular hemmesi birinci onlukda duran da esasy şo reyting favoritler diýilýär. FIDE'nin spisagında birinci onlukda duran kuşçulan karşısına oynadık da biz otayda. Ya bu iki Hataylı Tanjongi bilen Leytingin Zine berdi de oynayalar şu an. E, Bu koyda wat dünyanın çempionu dünne bu mat bu utullu Zhu Wenjing şu an dünyanın çempionu. Ne berdi de oynaptır buna Rusk Parti değil ya Y4 Y5 Atif altına Rusk Parti de oynalı yani. Görüşme diyali. Bu bir neçe de çalt oynama şokta da dünyanın şampiyonu varlı. Hataylı oyuncu. Neşin yani iki pil at bilen pilin karşısına hem doğalgada hem ağırmarlar var. Dokuz toz Tağda da Hadim Al-Şarih oynuyor. Bulam önkü İranlı kuşçuğay Hadim Al-Şarih. Bulam adi oyunlarına bardı. Bulyonu 16 yaşlı kayıtlan arasında oynapdı. Hadim Al-Şarih, Sara Sadat. Akmarlarda olsa harikadır anavalli oynuyor. Ne? Ne bulam kumşon yani. Yeni nepil ştaydı da şu pastreyenye. Inni Oğanç Tahtan'a morali. Kim oynayanı Oğanç Tahtada akmarlarda Vayşali Ramesh Babu oynayan Pragnanant Khan'ın çivisi. Kayıt çivisi Vayşali. Arada da Reuters Elin oynayan. No, Sicilian Orange. Sicilian Orange. Şunu yaptay. Näder oğlanlara veselim, nähil oynayarlar oğlanlar olur göreliň. Şeyde öýde otursaň oturan ýeriňden hem şeydip internetden hani dünýäde näme bolýan dünýä çempionatlaryna arkaýyn oturup syn edip bolýan göresiň gelen ýarşlary Lichess'te ya chess.com'da arkaýyn görüp bilýäňiz. Onunla gelin Carlsen oynat seyredelim. Birinci on tahta nehil oynuyorlar. Birinci on tahtanın oyuncuları. Hemmesini korkudarım.
mümkünçülük yok. Hem oyunu görür yanım der ve neyse tanım oyuncu oynaya erkeklerde 242 oyuncu ayarlarda da yanlışmatan 140 oyuncu oynuyor yani. Итальянская партия, arası İtalyanska partija diye klasički. Aklan 10 minut var, karaların 7 minut var. 7 sekund var, hedren karalar uçmuyor. Red batıyor. Stockfish'in aytmağına göre piyadanı A4'e uçmurdik korku diye. Yöne hani korulun karamarlarda oyuncu neyme uçuyor. Dedi varsa ikinci oyunu diye seyretmeni. İkinci oyunu Artyom Vladislav Dominguez falan oynuyor. İkisem 2700 reytingli oyuncular. Принято ферзовый гамбит. D4'te ver, atef vardı. Nasa 4 DC oluptur da. Kabul edilen perde gambit değil ya. Perdeler hem çarşılı. 7. ölçümde. Ana ellem esası öz gücünü akançanyada belirtmeli. Ben bu işlerini akançanyada çözülmeli. Düşünüyor pozisiya akların 3 var. Atkut krediya aklar araların 11 var. Düşünüyor ya benim. Stockfish dengraktik beri oyun. Dayı oyun dengraktik korkudiya. Üçüncü doğaskada Erdoğmuş Yağızhan Türkiye'li oyuncu 2446 reytingli kahramanlarda olsa Arjun Ergaz oynayan 2700 reytingli oyuncu Selyan Moranşı yine no men kırmızı Y4 var katkıp Selyan Moranşı oynayan da son doğru hasam ben bir yerde gördüm te zaten Y4'ün karşısına Y5 18%, 20% Y5 oynanıyor. Yönü 65% daha Y4'ün karşısına Seveş Silyan Boron oynanıyor. Dik Korkut'da son yılların statistikası şu an yani. Hatta 7, hatta 5. Karalan 4 minut var. Karalan 10 minut var. Akların 4 minutu var. Te oyuncuların ya da yarışın sonunu şun için vakt seyretseniz vaktlarını kup kredi alır. Ya da olan neticesi kup krediye hemen zat neme напряжение esası basış yarışın sonuna sebebi neme korkacak olsan neme debut oynayacak olsan tayarlan olsan bağır gücünü toplap ne 4 oyunu erkeklere 4 oyun oynuyor ayarlara 3 oyun oynuyor yani şunu bağır gücünü korkutmalı yani elimden gelen etmeli değil yani şunun için fikir etmeli hemen mal devam etmenim oturman 3-4 oyunu doğru geçmeli. Yani şu en son koyu 4 oyunu, en son koyu 3 oyunu da esası oyuncular, esası şampiyonlar belli oluyor diviziyalarda. Te ön başta lider olup giden ama olsa oyunun sonuna şöyle gücü yetmesi. Te bir koyunu yere eski otursan borlanın ayyamten şampiyon olmaktan mahrum oluyor da şunun için den dereceli gitmeli oynandı. Otmalı oturmalı, del den etmeli.
Nodirbek Abdusattorov oynawatyr akmallarda tecrübeli Azerbaycan kuşçuty Şahriyar Mehmediyarov oynaýar. S4 Ateş S4 Yevaş Ateş Gülbadört İngiliz başlanmacı. Yönü häzir debüt başga debüta geçýär-de oyunun başlanmacy. Sebäbi bir debütden näme üçin biz näçe debüt öwrenýärse, bir debütden başga debüta arkaýyn geçip bolýar. Şoň üçin eger sen köp debüt etseň, sen nähili hereket etmeligini bilýän, ýa näle köçümler, näle planlar. Şoň üçinem soňky döwür hasam kuşçular we kompýuteryň döwrüne eýýär. Aklar da dördüm oynayandırlar, ünslerden diye dördüm, sa dördüm. Te önkyalık ye dörd oyuncu ya da dörd oyuncu deylene onu sonku doğur kuşçular emme debüt oynap çıkýarlar da mümkün olan debütler ana yanka yıllar görseňiz ya dün Milahno, Katerina Lahno, Zashita Filidor gorunçunu oynadı. Aşeýle daýmany şu atfildorun goranşy passiv debüt dip aýdýarlar da. Ýöne onu da rapid oyun üçin, bliz oyun üçin ten arkaýyn oynap bilýän. Plefarturdy, Pildaver. Ine agyrmaly kançanya geçdiler, inne radio bardy, şoň üçine oyun nähili boljak. 2700 reytingli oyuncu akmarların 8.000 var, karamarlarının 4.000 var. Seven soňra wagtyň yetmezligi makmal, kretmäne wagt bolmazlygy makmal, şoň üçin wagtyňam deňrek sarp etmeli. Ýöne basmam göçmerlerle wagtyň ekonomiýetjak bolup çarp göçüben mal zebap etmäň akmal. Malaga muhtermen akmal ya bir zat görmezliň akmal. Garaz hemme zady öwrenmeli de wagtyňy bu sarp etmänem öwrenmeli. Debüt variantlary, debüt täzeliklerim dogly derejede öwrenmeli. Ine nesip bolsa 2026-njy ýylda olimpiada geçýär, bütün dünýä kuşlar olimpiadasy geçmeli. Özbegistanyň Samarkand şäherine ýazmışmasam 2026-njy ýylyň awgust-sentýabr aýlaryna ýarş bolmaly. Olimpiadada hemem şu dünýäň çempionatlary rapid bliz kuşty dünýäsiniň iň bir uly hemem gowy ýarşlarynyň birinde. Olimpiadada kuşçular üçin ullakan bir bayramçylyk. Sebäbi haýsy döwletiň güýçlüligini häzirki wagtda güýçlüligini şo ýarşda görüp bilýäs. Şu seredýäs Abdusattoruň piýadasy Prahodno ýöne nähili o piýadany ulanyp bolýar. Oňa derek aklar ýelinýany ruhlan saglandyr. Nähili oyun nähili boljak, nähili dowam etjek. Ne görelýär häzir. Agyrmaly kançany diýilýär-de bulara biz kuşda ferdi bilen ruha agyrmalar diýäs. At bilen pilede ýeňil marlar diýäs. Näne oýnadylar, biz bolsa 5-nji tagta geçeli. Başýarlagra bilen ýuýangy oýnap otyr. Dördüyor atepar. Buna ýalňyş şeýle Grünfeld'de diýilýär. Bunýaly oynasalar Grünfeld goranşy bolýar. Men ýa-da aýtmaly ýarşda ähli debütler oynalýar da nerede bar bolsa bar bolan debütlaryň ählisini oyunçular synap görýärler.
Ne şoň üçin men şu ýarşlaryň oýunlaryny görmäni gowur, ýani hemem olimpiadanyň oýunlaryny görmäni gowur, ýani däge kuşçular maksimum ulanýarlar. At ýeväş urgoýuny goýberdi. At ýeväş gitdi, bärde piyada bilen arsaň hana pilnally ýoluny bir piyada tutdy. Neşeýle seretseňiz, aklaň 6 piyadasy, garalaň 7 piyadasy boldy. Koraýmana deň oýun ýöne ýolda bir piyada tutgandy. Çalşykda Sivasgany ulanyp, daňyny ulanyp piyadasyny artdyrdy garalar. 6-njy doskada maksudly oýnap otyr. Leýte. 6-njy tagda maksudly Farkan bilen Sindarow. Bilmeýän görünüm maksat ýene göreli 4 saatdy atefçine. Ulam Karakan Gorançynyň başgara oýnalyş görnüşi sebäbi ýaňy bir oýuny ýadyňyza düşýän bolsa atsyç goşda bärde bu dowçgoçya. Jabahir Sindarowyň oýuny şuňalap düýnän bir sanak oýunda gördüm. Prosta oýunyň başyna şeýdi perdeň çalşýardy, şulakançýan ýaly tutdur. Şuňalak akançýan ýaly oýnýardy, utýa. Ýöne gaty özüne gowun ýetýän oýunçy bolmaly sebäbi akançýany hemme zatdyň akmarlarda özüm elimdäm akmarlarda oýnandy. Artykmaş üçin uğraşmaly. Sebäbi aklar utuş üçin oýnamaly zat diýil ýa-da görýäňiz bugün perdeň çalşýar, bu garşdaş çalşmady maksudly Farkan. Eýranly kuşçy. Hani göreli bul dünýä kubogynyň ýeňijesi nähil oýnýarka. Bilýäç. İkisiniň hem 2 minidi bar, 2 minut 49 sekund bar, ýa wagt gassaýardy. 16 goçmetrdir-de. Inferiýan ortaňyz 16 goçundan soň 2 minut galypdyr her oýunçyda. Şunda oýunçularyň ýa-da ýanlygyny görkezse, başda 1-nji, 2-nji oýunlarda bular 20 goçmedlenede her seniň bir 5-6 minuty bardy görýäňiz. Ýarşyň soňuna oýunçularyň ýa-da ýanlygyny görkezýär. 16-njy goçmedli şu wagt. 2 oýunçynyň hem aklaryň hem garalaryň hem 2 minuty bar. Ne göräýmene ýöne gaýdat däl ýöne ýa-da olan alamaty diýil ýa-da buňa oýunçular ýadan soň kredişler hem haýarlaýar. Hani görelim nähili bir torar kabul oýun. 1 minut. Hani bärde ýazýarlar Artyom şaltyrak oýnamaly diýip. 27 sekund bar galypdyr görýäňiz nähili. Artyom Vladislav bilen Domingoýuz oýnýar. O Domingoýuzda 6 minut bar, Artyom ýöne 27 sekund galypdyr. Eýne bilen beýdip sekundda utup bolaýsa bu oýny. Ýöne koý pozisiýa däl. Yani eýle koýunçularyň nähili wagty. Garat her kimen wagtyny. Garalar goşup galypdyn, kredwatyrlar hani bilen eýleklere gidelenler, eýlek koýunçulary. Ýakup görüşmez ýalyny Erik Asi oýnap otyr, Erdoğmuş ýaňyz
Yağdır doğmuş bilen yönüne hilak bolýar. 45 sekundy var. Yani, ýyňylmalar diňe perler çarşypdyrdy. Ýene kimin bagdadyny bagdady oýunçylary görmäne daýmasak, Anyş bilen Lazabek Deniz eýýam deň edipdir. Nihal Sarin utupdyr, Duden Glebe, Wahap Şanal Rajapov, Teymur Rajapov bilen deň edipdir. Wahap Şanal ýene bir türk kuşçudy. Teymur Rajapov bolsa Azerbaýjan kuşçy. Demli oýnapdyrlar. Artyom Vladislav bilen Dominguez deň edipdir. Deňe rady bolupdyrlar sebäbi 27 sekundda näme boljagy belli däl. Şoň üçin iki tarapam reýska gitmändir. Ananla biz şol oýunçyny göreli, näme oýnýarlar. Ýok, entegam eri gasyp kiredip otýar. Ananla biz Karlsen oýuny göreli. Karlsanyň 3 minut 50 sekundy var. Nimanyň 2 minut var. 2 minut 16 sekundy. Hani oyun nähili bolýar, gazer edelim, görelim. Reytinglerine seyredim oyunçularyň 200 tapaat derýär. 2612, olam 2824, 210 punkt tapaat derýär. 2824'den 2612 aýyrsaňyz näçe bolýar? 210 galýanda. Ana şon ýalak tapaat derýär reytingleri. Attar toştu Carlsen inni näme çok bolýar? Taze zakty player sak bolýar da berde Carlsen ýan piýanda tartypdyr ýöne boşdak piýada artyk piýada ýönüne nädip şonu ulanmaly. Te agyrmanla kançany näder ola ruh bilen pil bilen daltyny alar kadýan. Alsa çarşykdan soň agyrmanla kançany galýar. Mhm. Indi nämeler bolýar göreli. Da ýetdik ruh bilen daltyny alsa gowulardy berde kompýuteru dalt diýawolyn ferdiýe birden kuşdadyp soňam ruhu ýygyna geçip bolanok ferdiýe bir hemem ferdi. Aha, radiabatekde geçdi piýadany piýadany bellisini etmeli boşdaky. Ana noşy koyuna seredelim. Erdoğmuş, okey. Erdoğmuş. Eri gaz koçupdur ýere. Ýok, entegam eri gaz kredi otýar. Bir goçma edilipdir eken ruhda birden soň pil bolýar, alypdyr inni. Nämäni aljagyny bilen okda garalar. Ruhumy, pilimi, aýtnan soň bu daýaşda atam owadan durdy Amerikada. Munan ne alyp bolanok şeýle seretden alsaň hatta toplýanda iki piýada, iki kemal ruhyň garşysyna bolýarda. Şoň üçin C piýada bilen de 4 alaýmasam, bu hatam gowdur ýöne
Yine var problemler. Bu diye kanalda problem işlem başladı. O pline de ayıracak kanal. Diye kanalda. O bu ikisinin vakti dengleşeydin 10 kam 40 sekund kaldı. Kam 20 sekund. Doğramaysam kim uçağını Allah biliyor diyen yarım. 41 sekund, 16 sekund ne berdi, 11 sekund ne ehli vakt şöyle oyunlarla. Sebebi dine vakta bağlı. At çalışırım te ruhum alp bulunok arsan attilen aliyada pile topluya üstüsünü de bul atam qorusu aliya pil ruh alanzo. Şoň üçün 20 sekund, 19 sekund, gitti sekundlar gitti ne hilek bolor ädir. Çalışık dekdek pili atarlı olum olatarlı han gorali ne hilek bolýar. Nepil bilen de yediğini almalı. Alan sonra bunu bul mınalaymasan o yedördarlı innem severdik. Piyada bul oynam den olaymasa yani. Yani kimin vakti köp barsa şol tayma tedir. Oyun oyunca denlik bolin yana vakti dayma tedir. Severdik ruhu. Asa dördak ruh severdik piyada anali hoğun ne. Yöne aklın bir piyadası artık galle hedir. Da piyadada izolerlenen piyadana medir ehlimalar olmuş alsalar onu iki piyadası artık var ya aklın. Onu yam ağın tayma katahmal. Akların reytini 2446 Karalankay 2714. Karaz 300 punkta varat goloi tapaut veria reitinglare i koinchino. Hani korol oyuna hilu toror ka 5 sekund, 4 sekund, sekundlar gitti 7, 17. Her goçun 10 sekund koşluya divaydıktıkta. Akların bir piyadası artık yana karaların bir piyadası kat güçlü izalirlenen piyada olanına da prakadnoy piyada. Attıç piyadanı blok koymalı. Sürüşmedi yani yönü ikinci problema da piyadalar aklan iki piyadası ağoyda doğru karalanım ağoylu pili var. İnternet birazcık pis. Pis korkudiya sebebi normal korkudiya. Bu dört piyadalar hareket ediyordu. En son sekundda geçiyorlardı oyuncularına koruyan olsanız 18 sekund. 8 sekundda geçti 18 oldu bunun 5'ini 14 oldu koruyan en son sekundda geçiyorlar. İrgası almıştı yani verdi sebebi hedirin nişan korumar bolya. Bunu urup bolonu sebebi pilde ve şemem ruh haşvar. Tamam şan kola başlayalar karılar o taydı da mat bolaymasa seyamun urup bolonu ursan koşur gol ya da ne. Bular ruh da var bulayı koradılar sebebine şeyle. Ne bir koröylü doğru oyunu ne hile kol yani badörde alli. Atşalt mı ya attı uç mu? Atşaltı.
Nishan vuoromali ullokaan problema shaashu ateavi pylylän jaaltaka atama irppolonok ja mruukoma irppolonok plängidia ateavi efforde ifjedde pelan alle näder jona bugon alle kustet man kust ruuksha jede kustet psangal malmakadian nana uçum dobre ruuksha jede shaa evtekde ruuke fjede shaa Žasekde velja, jona bu pjadana mojmak polonok tootkodo. Ruuka šaltarli. Tāda džadoštāk pjādāna, nēdar ārt pjādānu, açıkmalı nēd ārt pjādānu jovetmeli. Pärnstena ruuk haštört ommal jaštaak ruuk võersang ēdar bruuk ulen tsalsilsa, nemda võrsa šaaflaanvanna pjāda. 4 sekund. On hiljuin ruuku muut verdi jo, on jalgots mä polmallel päärtä computer. Düşünmedim computer adettöyden internet asırkarlı sebebi. Näillä ruuhtutukarli. Kieltä hakekatta neemulla kabloinna. Paljonhan kuulollin niin manneet ja Carlsen voinut styckorkod ja computerana touttu Carlsen. Mehmet Jarf Shahriarvilen Abdusattorov, Mehmet Jarf Tuttor. Janko oyun Gorvatron oynamaz. Lirak selle bartak yanayı. Ne şu ruh eyeledi de bana ruh savaşı ruh gelli oraya divatırdık apyadas var karaların aklarım yelin yani oraya divatırdık ne ştaydı aklar ruh yelin yani oraya yani karalan şans boşa sadece kara şansını toplardı. Öyle sebebi hiçbir yerden korap bulun oğullar ruh art koştuğunda megar o yanlış koşun bol ya sebebi ruh onu kuşta edip yatıran ya eğer anet korumalı onu alsam ruh bulan alya bolle yan bu piyada gidiyem haberde de üç piyada sardık aklan onun biz korur bulayına neyem oldu insanına marsı da koydular da adettiler. Haşartin arli hova inni nemeler varlı. Haştört arttırana computer yarmış korkoydu ya. Ne şloyni aklar utşoyna malınni. No, utşo oynatan ammalar sebebi yam birazcık oyun açılıştı. Hemen vaktım tarif etmene yam hesaplı tarif etmene mümkünçük var yana. Onu da eğer doğmuşum 10 sekund var. Rokta yetten
Ruhta jeden püştetip ruh ayete gelen varsa ana inni bu berden gelip bilya ruh ayete. Be. 200 300 pund dolar tapavut beriyen oyuncu 2446 reytingli oyuncu 2700 reytingli oyuncu müthiyadır. Oyun bu topla prosta haşyedigo çaymeni haşyedigo çya Karol Rayede de kuştedya Karol haştekde koşteda Karol Ral tagela ya sebebi ruh idde dron olsa kuştedip bolardı şanı arkasından haberde onyal goçumlar yok prosta ruh haşyedigo çön olsa yönü gün utuştu Karol yetekle koştular ya yedin koçma haşyedigo çörde eyyam şatakla ve milano opyada hani Borli aklar utti karalar yengilse de var borli katı katıkloyun. Yine şu an yalagan var ya kayvat 2700 reytingli oyuncularım 2714 reytingli oyuncularım utula ya şeydi. Onun eyle oyuncuların ne eyle o keştemi dipter Shimanov Alexander Dubov dipter Daniel Dubov'u game oyun sebebi Dubov Ee, Bilis'ten dünyanın şampiyonu morlu bir doğur. Yani öyle. Ah, Karol da yedi. Ne koçum var ya. Yerste o aşkı da gârla iyidene de getir. Borunu o perdeğini oyunu. Ay karat perde eğer iki flankta piyada varsa perde hem sağ flankta piyada varsa onunla perde iki ruhtan güçlü. Eğer bir flankta piadalar var olsa onlar iki ruh perdeden güçlü divayet yazda. Haberde olsa iki flankta da piyadalar var. Şunun için perde vay bu iki perde yamaylanıp bir arada olsan giderler. Giderlik. Kara şeydi bu taraftar. Aklar. Ana nokuş tabli saat edelim ne ilek ya entak neticeler koyma anlarlarım yo entak koymandır neticeler. Hani on vermiş tordan tam kim nesinci yerde yok entak oyunlar koyulmandır. Doğru oyunlar kotormadık olmalı. Ya entak oynavatirler van fea forest grebni falan oynavatıran yani hemen Bural Ediz oynavatir. Karışon yani. Bir kuştanak oyuncu entak oynavatıran yani esas oyunculardan başka. Hani o kayıtlan oyunların var. Kayıtlar ne hel oynadılar. Kayıtlar oyununa. Neyme üt koştuklar varlı. Kari aşkına otuptur. Formal yani. Mongontul bat erdeneni kanero leng tingel zeyno tuttar jugujener lahmano tuttar ataluk mujучук Mariano tuttar Arabiyet zevlen mujучук Anna denge tuttar Savi Savita Shri Savita Stefanovana tuttar Devya Deshmukh Chenyeni tuttar
Monxol, Tanjonsi oynayatıyorlar. Nasıl oynarlar tek. Aklan bir piyadası artık yönü. Mengdeş biller. Tahtada ruhlar var yönü ruhları ayırmak olana ruhları ayırdan oyun dem olaymak var. Zero ne müştak gelmeli haşyediğini ruh alaymata bu iksana ağıylı piyada aklan bile hücmet bile no. Gelmiş laynam bu koruluyor ne hile kutor ya. İpler koştu. İpler koşmuyor. Teyablor belsinet. Neten yana İffeş koçumdan te rokat pasif dur daha şey duygu romalı ilmidan. Yön entegam hani ne hile kutorca no inne kara şa angarda garlı da berde plan bu vatıyor tiyat pile çalışma da ma yok. Hani gorel karalar gora pliyam kabı yağdayı. Bir pil ulta bir piyada ulta paut dermelle yönün. Sen toyna maşakta her gel lahtın bulma ahmar. Her gel yağdayım bulma ahmar. Just go those just take a drink. Şan harif oya yönelme yine yedinci kartan tarla gel şavolin ruhlan gelya ulan den olaymatı yöne kara yalmış aymatı hedir tayta seva bu vaktin ağlı ulan ana rayeti ana de bu koyu var diyor sebebi şahsal tavuştu sayedidik korkadya kompüter ol haşyediğin alya Pilcevääša vočene dobul alppilijat ja bu haspiada perdätskat ja onno karalang shaat jo ta ruhpiada asabit perdätskanok tivadjasta ruh orladeina ruhlakansianilarda ruhpiada yönä shaa hatsan ruhpiadaanum yungunna dron jaltainna bärtä karalang shaati ruhpiadadan kattadaştailan gör. Nenem için alp bolanak yana yönü pay allılar hana innem teret inestaydı alını kuşterdi berden kuşterdiler innem haşyeti goçaymeli bollu ne taklaca o piyadani pingadakliyer ruhum saklat bilen non şloynoyno ay bol oyun eyyam den derecede derler berdi perde çıktan perde plagar şu tayda yam iş saat yok. Ede şon için haşyeti goçumdan tam Paralar oyunun tulanını boynalaymasalar, 5, 4, 3, 2, 1 sekund. Hormatlı kuş söyücüler ne bul oynamatordu. Ne yalmışmasam karılar oturmuştaydı. Ha,
Bizden kanalymyza ýazylyň, agza boluň, kolokotçuga basyň, täze videolarymyzy görürsiňiz. Soňam häzir erkeklerde 11-nji oýny seredeli, 11-nji oýun aýallarda 11-nji oýuny häzir sereders, erkeklerde de 10 gün 10-njy bolýarmy erkeklerde de 10 günji oýuny görürsde häzir. Sebäbi häzir aýallaryň ýarşyna iň soňky oýun bolýar, 11-nji oýun. O taýdadyny emme belli, ýeňjileriň belli boljak wagty gelýär. Ine kimin ýeňji boljagy şu ýyl şu ýylyň çempiony Rapid kuşdyň Rapid görünüşi boýunça 2025-nji ýylyň kim çempion boljak kuşdy boýunça şonu görürüz. Hormatly kuşdyjylar, kanalymyza agza boluň, ýazylyň, garaz kommentari ýazyň, gowy bolsaňyz like basyň, halamýan bolsaňyz halamok diýip basyň onu. Biz translasiýamyzy dowam ederiz häzirlikçe. Häzirlikçe bolsa şu nemämizi, ýazgaýymyzy kotarmakçy, ýazgaýymyzy kotarmakçy. Dinläniňiz üçin köp sag boluň.